Bir musulman doganyň dünýeden geçmek bolsa, dünýeden geçmek ýagdaýy bolsa, şoň ýanyna gaty-gaty aýtmany dikkat edin. Hemmemniň başynda bar. Gaty-gaty aýtmany, ahun näde gerekki hama sen musulman aýdyber. Gaty-gaty aýtma, sen aýt diýme, gyssama, hawlyk manjyk ýanyna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah şonu aýdyp diýipdir. Dünýeden geçşek lahzatynda insan asallayan zat geçdi. Emma bir neçe çekilmeli zatlar var. İnsan musulman dünýeden geçşek bolanna can çykmagy qyn etýänler azan şekillenni azany innemetirlik. Her kim azan şekillenni azany innemeýän bolsa, ya azan çekilipdi, gurrunlaşdyrjak bolup hep gatanra etýän bolsa, şol adamyň can çykmasy qyn bolar diýip aýtdy. Biri de ulamalara bahane tapsa, eziyet berjek bolup, ya kine tutjak bolup, ya üstünden gurrun tapjak bolup, qara işi şo bolup gelse, gaty tawba etmese, bil adamda can çykmasy gaty qyn bolar. Belki 3 gün öňçe dünýeden geçmäke bükulli dili tutular diýip aýtdy. Hudaý sakla. Üçüncüsi, kimin halini kim bilir, kim yaratsa şo biler. Amal eder etmez her kim özüne tapşyryň, Hudaý bilen özü biler. Öz ýagdaýymy garaýly. Üçüncüsi de musulmanlara iş eziyet bermek bolsa. Şu sada adam orta masxara etjek, eziyet berjek, pulunu aljak, dili bilen ya golu bilen bu adamda can çykmasy qyndyr diýip aýtdy. Bir wagtda bir wakyýet zatlaşy. İnşallah odalleşdirýär. Başardygymyzdan Hudaý Taalaň köklediginden bir çyn mykam, yalan mykam gurrun hiç wagtda şadan aýdylmar inşallah. Haqqyt bir wakyýet mu'tabar kitapdan, bir dünýä ýüzünde Hanafi mezhep öz akydamyzda gaty bir mu'tabar kitapdan görmesek, hyzmatyňyzda inşallah hiç wagtda çyn mykam, yalan mykam gurruny eşitdirilip ýörülmer inşallah. Bir wagtda ewliýalaň biri aýtdy, gözüm bilen gören ladym diýip aýtdy. Yemenni gezpäken bir adamy kabrda goýdular, jaýladylar diýip. Ohan dogan garnaş dost ýar bolýa öwürli diýýdi. Men ne qallam diye. Şol qabrın içinden hemme kişi gitti de anne üstünde. Qabrın içinden bir gühür şakır ses geliyor diye. Duruverdim ben ne diye. Hey vur gühür şakır sesle geliyor diye. Birden qabrın içinden bir it çıktı diye. Bir seg it çıktı diye. Aha men soradım diye. Sen ne mi dedim diye. Qawurrum, gen vurrum. Begendiriyan vurrum. Sen ne mi dedim diye ite. Onu men qabrın içindeki adamın, yanı jaýlanan adamın amalı diýipdir. Teleke işleri diýipdir. Onda yanı hewr güfür şakır boldy, wurhawr boldy. Seni wurdulamy ya şu adamı wurdulamy jaýlanany diýip soradam. Onna ol it aýtdy, meni wurully we şu qabrdan çykarly diýipdir. Näme sebep boldy? Onda mene şoň teleke amaly emma şoň içinde Yasin mamışdykdyr. Yasin okuyanmışdyk we ahawatiha. Yasin o bir näçe suralar, Tebaraka we Duha we Kul huvallahu alam tara kayfa we Khatam sagir bir näçe aýalar, Ayatul Kursi o şejerek bir näçe aýalar mady we şol aýalar, şol salih amallary maňa üstün boldy, men wurtda çykardylar, inne salih amallary bilen rahatçyk ýatydy. Onu bilnäme görmeýär, içiň çykýanlygyny ýa çykmaýanlygyny biz görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütfü rahmetinden bir näçe ewliyalaryny kökediýär, taýinki ýene bir ders bolar ýani apjanlygy. Şu mahalla çykarylýar. Bir adamyň amaly gowsy kän bolsa, telekesde bar bolsa ýogat köberýärler. Ýöne sen men gözüme görünmeýär.